Salam hormatly tamaşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalyna ýörüte siz üçin taýýarlanýan saýlanan habarlar gepleşigimiziň ýeni bir sany ýaýlymda. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 22-nji oktyabr naksanyna Türkmen özök serhet ýaka sögda zowlugynyň düýbi tutuldy. Türkmenistan aviakompaniýasy Russiýa gatnawlaryny güýz gyş meýilnamasyna geçirýär. Türkiýe döwletler umumy elitbi öğretmegi meýilleşdirýär. 20-nji asyryň iň köp gol geçiren 3-nji futbolçysy ýaly habarlar ýetirýär. Türkmen özbek serhet ýaka sögda zowlugynyň düýbi tutuldy. Yurdumuzda saparda bolan Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şafkat Mirziýoýew we hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Daşkent Medeni Din Jarsylygynyň açylyşynyň çäklerini teleköprü arkaly Türkmen özbek serhet ýaka sögda zowlugynyň sögda merkeziniň düýbini tutmak dawarasyna gatnaşdylar. Ma'lum bolşýaly Türkmen özbek sögda ykdysady gatnaşyklaryny hassa giňeltmek maksady bilen serhet ýaka zowluklaryň Türkmenistanyň Lewap we Daşowut vilayetleriniň Özbekistanyň Buhara hemde Xarezm vilayetleri bilen iki taraplyň hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şunu geçen ýylyň oktýabryna Türkmenistanyň we Özbekistanyň hökümetleriniň arasynda serhet ýaka Türkmen özbek sögda zowlugyny sögda merkezini döretmek we onuň işini düzgünleşdirmek hakyna ılalaşygy gol çeklendigini bellemek gerek. Hususan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň şu ýylyň iýulyny goňşy Özbekistana amala aşyran ilkinji döwlet saparynyň jemleri boýunça kabul edilen bilelikdäki beýannamada iki ýurdun liderleriniň Türkmen özbek serhet ýaka sögda zowlugyny sögda merkezini döretmek boýunça işleriň çalyp tamamlanmagynyň zerurdygyny bellemekleri şu gün serhet ýaka sögda zowlugynyň dabaraly ýagdaýda düýbiniň tutulmagyny şertlendirdi. Bu merkeziň işi özara sögdanyň meçhuryny artdyrmagy, senagat korporasiýasyny ösdürmäge hemde bilelikdäki tatlamalar amala aşyrmaga ýardam etmäge günükdirlenir. Ýeri gelende bellesek, Özbekistan Türkmenistanyň iri sögda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biridir. Soňky 5 ýylda özara sögda dolanşygynyň meçhuri 5 ese goly ýokarlanyp, geçen ýylda bu görkezji 902 million Amerikan dollaryna barabar boldy. Özbekistanyň resmi gullukları Türkmen özbek sögda dolanşygynyň şu ýylyň 9 aýynda 570 million Amerikan dollaryny golaýlanyny habar berýärler. Häzirki wagtda Özbekistanyň Türkmen maýa goýumynyň gatnaşmagyna döredilen kärhanalaryň 173-ti hereket etýär. Türkmenistan aviakompaniýasy Russiýa gatnawlaryna güýz gyş meýilnamasyna gol çekilýär. Türkmenistan aviakompaniýasy 2022-nji ýylyň 30-njy oktýabryndan Russiýa uğru boýunça uçur gatnawlarynyň güýz gyş meýilnamasyna geçýär. Bu uğurdaky gatnawlaryň rejeti 2023-nji ýylyň 25-nji martyna çenli dowam eder. Bu barada Türkmen portal neşri aviakompaniýasynyň jemgyýetçilik toruna salgylanyp habar berýär. Berilen maglumatlara görä, güýz gyş rejesinde Russiýa uğru boýunça gidiş we gaýdyş uğurly gatnawlar saklanyp galynar. Bu döwürde Moskwadan uçur gatnawy Türkmenbaş şäherine, Kazandan bolsa Türkmenawat şäherine gatnawlar ýerine ýetirilýär. Täze gatnaw rejesiniň işi şu ýagdaýda bolar. Moskwa Türkmenbaşy T5704 çarşembe günü uçuş 0015, gaýdyş 0535. T5710 any günü uçuş 1035, gaýdyş 1555. Kazan Türkmenawat T5736 duşenbe günü uçuş 0035, gaýdyş 0605. T5738 penşenbe günü uçuş 1100, gaýdyş 1630. Bu gatnawlar üçin avia biletleri Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýa Federasiýasyndaky internet saýtyndan şeýlekem ITM-Group.ru elektron poçta hatur etmek hemde aviakompaniýanyň şu aşagdaky salgylardaky kassalaryndan satyn almak bolar. RF Tatarstan, Kazan, Dekabristler köçesi, 85 Bejayi, BS Relita, 210-nji oto, Kozyaslobod metrosy. İş wagty duşenbe any günleri 9:00-dan 18:00 çenli. Areketme 12:00-dan 13:00 çenli. Habarlaşma üçin telefon belgilerini aşağıda görkezýäris. RF Moskwa oblasti Domodedowo aeroporty halkara gatnawlar bölümi kassa nomer 49. İş wagty her gün 10:00-dan 19:00 çenli. RF Sankt Peterburg
Aleksandr Nevski meydany 2-nji jaý, Litve 3-nji geçelge 1-nji gat. İş wagty her gün 9:00-dan 19:00-a çenli. Habarlaşma üçün telefon belgilerini hemde elektron poçtasyny aşakda görkezýär. Ýolagçylar özlerini gyzyklandyran maglumatlary ITM Demirgazyk syýahatçylyk kompaniýasyndan alyp bilerler. İş wagty her gün 10:00-dan 19:00-a çenli. Habarlaşma üçün telefon belgilerini hemde elektron poçtasyny aşakda görkezýär. Türkiýe döwletler umumy elepi döretmegi millileşdirýär. Türkiýe döwletleriň guramasy agda döwletleriň arasyna umumy elepi döretmek işini işçiňleşdirýär. Munyň üçin ýürüsi topar döredildi. Bu barada Anadolu agentligi habar berýär. Türkiýanyň Bursa şäherine dilleriň gününiň 90 ýyllyk münasibetli geçirilen Türk dünýäsiniň umumy elepi seminarda umumy elepi döretmek boýunça topar döretmek barada çözgüt Türkiýe döwletleriň guramasynyň garamagyna ködürlendi. Bursa şäherindäki seminar Türk dil jemgyýetçiliginiň ýollaşysy Gurur Gülsewiň ýollaşçylygyna geçirildi. Oňa Türkiýe döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrym hem gatnaşdy. Seminarda Türkiýe döwletleriň alymlary elepi hemde öz ýurtlaryny dilleriň kämilleşdirilişi barada maglumat berdiler. Şeýle hem umumy elepi döretmek baradaky işi şartlandyrmagyň möhümdigini bellediler. Seminaryň çägine Türkiýe döwletleriň guramasynyň ýanyndan ýeketek elepi boýunça topar döretmek barada degişli çözüt kabul edildi. Topary Türkiýe döwletleriň dil syýasaty bilen işleşen resmi idaralaryndan 2 agda girer. Topar guramanyň ýaşullar geňeşine ýeketek elepi barada maglumat berer. Bu toparyň ilkinji ýygnagy Kyrgyzstana geçiriler. Türkiýe döwletleriň guramasy odalky Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi Türkiýe Geňeşi ady bilen 2009-njy ýylyň 3-nji oktýabryna Nakçyvan şertnamasy esasyna Azerbaýjan, Kazakystan, Kyrgyzstan we Türkiýe döwletleri tarapyndan esaslandyryldy. 2018-nji ýylda Özbegistan bu guramanyň doly agzasy bolup Wengriýa synçy döwlet hökmüne goşuldy. Türkmenistan geçen ýylyň noýabr aýynda Türkiýe döwletleriň guramasyna synçy döwlet hökmüne goşuldy. 21-nji asyryň iň köp gol geçiren 3-nji futbolçysy Altyn pökü bayragyny münasip dalaşkär hökmüne görkezden. Ýöne bu bayraga münasip bolmadyk Polşaly Robert Lewandowski 21-nji asyryň iň köp gol geçiren 3-nji futbolçysy boldy. Ol futbol karýerasyna geçiren gollarynyň sanyny 600-den geçirdi. Häzirki wagtda Ispaniýanyň Barcelona toparynyň düdümine çykyş etýän Robert Lewandowski La Liga çempionatynyň 10-njy tapgyryna geçirilen Barcelona Sevilla duşuny 2 gezek tapawutlanyp 600-nji we 601-nji gollaryny geçirdi. 34 ýaşyndaky hüjümçi 21-nji asyrda iň köp gol geçiren 3-nji futbolçy boldy. Lewandowski'dan odal bu üstünlüğü Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo münasip bolupdy. Polşaly hüjümçi Barcelona toparyna geçenden soňra 14 duşlukda 16 gezek tapawutlandy. Ol Bavariya toparynyň düzümine oýnan döwründe 375 duşlukda 344 gol geçirdi. Borussia toparyna bolsa 186 duşlukda 103 gezek tapawutlanypdy. Lewandowski Polşanyň Zenit toparyny oýnan döwründe 21 gol, Lech toparynyň düzümine 41 gezek tapawutlanyp Polşanyň milli ýygnasy bilen 134 duşlukda 76 gol geçirdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem täze döredilen komisiýada ýollaşylar bellendi. Türkmenistanyň wekiliýeti Merkezi Aziýa, Ýaponiýa gepleşikleriň ýokary güýdipeli şahslaryň ýygnagyna gatnaşdylar. Hususy telekeçiler nagd däl pullary nagd görnüşde çykdaýjy etmek, yerli we daşary ýurt syýahatçylyk kompaniýalaryň şertnamalary, Italiýanyň ilkinji denan premier ministri 22-nji oktýabr ýyllar näme diýer? Günlük teleýnama ýaly habarlary okap bilerdiňiz. Mehriban tomaşaçylar, saýlanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna didarlaşýança hoş sag bolun.